Ben näme ýatsam kam söýülime. Men seni söýýän ip ýatsam, birden bilam. Ölürnäkler aýdaýsa. Öýe gel aýsalar. Ýok, gowy men muny howsana pagtaw demizde. Potrotda bereň. Onunla da başlyk aýdaýsa. Kalhot başlyk aýsa onunla da näýerek gorka. Ay borlay şuny. Dillen aýdaýarym kamay. Näme söýüm bilen moktan. Ýok, gowy men muny ýazaýyn. Pagtaýyp börkäk. Haltasyny götürşen bolup, pagtasyny götürşen bolup, şonda ýuş bilen partyna salaýyn. Gowy pikir, şeýdi. Men seni söýýän. Ýöne sen meni soýaýmagyn. Men söýýändirin. Bolly. Nokat. Alo. Salam gençkem. Elgum balam. Gara gözüňe döneýin. Can. Söýýän sen balajym. Bor canım, gün 5 minutdan sana can açýany. Bolýa balam. Likey